Hemen günnüde geldik. Ey cemaatler, namaz okuýanda Allahu Ekber. Ta salam berýänçäň özüniň bir bernamasy bar. Rükû etmeli, secde etmeli, ittihiyat okuýmaly. O hem namazyň içinde iýmeller, içmeller, gülmeller, döwrüň gözlemeller. Namazyň şeýle bernamasy bar diými? Hawa aradan koy gel haja. Hacdan çürüm näme? Onda özüniň bir bernamasy bar. Niyet etýän, ihram maglaýan, ta hac işi bitirýänçäň özüniň gurrunlary bar. Saçın sıyırıp olmaya, nehmet olmaya, eğilme şeyip olmaya, bir tovar hacın da özünün gurrunları var deyim, hava arada tutman da şacıra gurrunu var. Sen selali giyipsin, niyet ettin değil mi? İnni ta gün yaşayança makamdır. Men ağzım arada. Bir neymişim? Bir peygamberimi da diye. Her kim siz bilen ağzınız arada ol, mal, birzat, davalaşık bolsa, felyekul inni saim. Mena ağzım arada dost, men davalaşık kadi. Peygamberimiz de diýişin. Felyekul inni saim. Mena ağzım arada diýýda diýipdir. Sen namaz okuyup dukan bir sen ýanyňa gepse işte näme dersin? Namazyň pozup jogabyny aýdarsyň? Ýok. Namazyny okuýarsyň, salam berersiň, oham gurruny aýdarsyň da arada da şeýtmeli. Mena diýmel ağzım arada mal dawalaşyk gelýär. Peygamberimiz şu ýoly öwretýärdi. Hop, girdiň da anny badara. Awwalqa aýtmal kefin ve bir millet arada tutmayan yana zinanlı önkün ki Cabir ayet edene ve adamla arada tutmayan yana önkün ki şikefe aitmallâlla. Şikefe aitmallâlla. Sen ödüne gayim bol. Şu öýünden uğrayan da bilyen bir tovar zinanlı gezip de hicabı yok. Sen imanını, sen fikrini, sen ibadatındaki lezzetini ayıracak bol kesiplerle değil mi? Şu öýünden uğrandı men ağzım aradadır haşi deyip ödüne haberdar verdi. Namazda duran yanık, haca barayan yanık. Niyet ettiğinden aradan çüreyim. Namahrem gözlep men aradan buzamayın. Namahrem gözlep bir vakt gözlemeyin estağfurullah. Peygamberimiz näme diýär aleyhissalatu vesselam? Hatta ala hisnin hasin fa ahraza nefsehu minhum ve keda la yuhrizu nefsehu mineşşeytan illa bi zikrillahi azze ve celle. Ahrajahu Tirmizi ve sahhaha. Peygamberimiz diýär, bir adamy düşman gowulasa, qaçyp bir qalaň içine girip uly qonqafsyny yapsa düşmandan rahat bolar diye. Sen ne düşmandan şeytandan rahat boljak bolsaň Bismillah, elhamdülillah, subhanallah, estağfurullah. Şu Hudaýy zikretdi, sen daşyňda qala badyr, şeytan sen gawap bilmez diýip aýtdy. Hak Rasulullah'ın berýän dersi bize. Şu berden barýakan Hudaýy zikretdi. Hiç ağlanmarsın. Gözüň namahrem ötüşan bilen sen habardardyrsın. Hiç ağlanmaň. Eme öýünden gitşiňden Allah'y zikretmeseň, bir namahrem gözüň düşer hamana da, ya bir gıybet edersin, bilmänşik bolarsyň. Şini ýadyňdan çykarma, günah diýerler, günah çekýändir. Yani bir günah etsen, inniki günah etmek ansatdyr. Oham soňra ýene günah etmek ansatdyr. Ýene günah etmek ansatdyr, o günüň şodur günah bolar. Emme sen turandan öýüňden uğranda Allah'y zikredi borasaň, sogap diýeniň sogap çekýändir. Soňralaryny da sogap etmek ansatdyr, günäni etbermek de ansatdyr. Uluqan bir açardyr, gadryny bilbe aýdylýan gördüň. Tekrar edeýin. Günah edenden soňram inniki günahlar etmek ansatdyr. Emme sogap iş etkisseň soňralaryny sogap iş etmek de ansatdyr, günäni etbermek de ansatdyr. Ondan üçin öýüňden uğranda döwrüň özep adamla nädir arada tutan men tutmadyk fark etdim aý diýip onu pikriňe alma. Özüňe aýt men arada tutdum fark ederin men bir makam musulmanlarym diýip ogra. Özüňden çirim we men aýdýan özümden çirim. Inha hak musulmanyň bolmaly ýagdaýy. Eliňe tesbih almak, al eliňe tesbihini. Tamam ewliýaly ulamaly tesbih alýamyşdyk eline. Riýakarçylyk dädir, halkyda ulgu bolarsyň. Maşina işleýände bolsaň, defterde de bolsaň, kasipde bolsaň, kargerde bolsaň, elinde tesbihi bolsun, ya bir cözbe Kur'an-ı Kerimler bolsun, okuydodur işiňden boş wagtyňda. İşiňe gitdiňmi diliň menen tesbih aýtdydyr. Nahat bereket, nahat halkdan süýüm gowy ulgu, oňa riýa diýilýän näldir? Oňa merde amal diýilýändir. Riýa diýdirip şeytan sizi amaldan goýamasyn. Galat eder şeytan musulmanlary amaldan goýar. Ahyrky wurun şu barada. Günnüzlükde, akşamlykda. Ey cemaat, İmam Azam, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal kimşiler? 4 mezhebiň başlaklary da Ramazan aýy gelende derslerini tätil edip faqat Kur'an okuýanmışdyklar. Faqat Kur'an okuýanmışdyklar. Ahun menen oturşýanmışdyklar da, hatta İmam Azam käde bir bilen oturşýanmışdy. Ýasydan soň daň atanda turýanmışdyklar. Allahu ekber diýip erti azan çekilende meçide girýänmişdikler. Aradadan başga wagtda.
Emma mübarek Ramazan ayı gelende fakat Kur'an okuyamıştıklarda. Gece ünlü fakat Kur'an okuyamıştık. Gece ünlü fakat Kur'an okuyamıştık. Geldik ikinin dövrüne. Katı susuzluk, kıyınçılık, öğrenişmensin 4 gün geçiyençe eline ayağına su akdasın geliye ya üstünden bir su kuyasın geliye aradağına verir beriyen değildir. Ağzın açılyan değildir. Soğuk su el ayağına kuyanın bilen ya üstünden su akdanın bilen. Şayet etmesen kovdiysin ahuncarla. Emma ağzın açılyan değildir. Emma inni gün yaşıp var ya. Uyuşuptuğun, hemen özleştuğun, Allah'ın nurunu özleştuğun. Allah Teala'nın nuru neymi o da? Ey Müslümanlar, Hak Resulullah neymi diye. Lissaim farhatani, farhatun inde fitrih ve farhatun inde liqai Rabbih. Hadisun sahih. Müslüman adam arada tutsa iki hoşluğu vardır. Biri ağlaşarda diye. Arada tutmayan adam mı keyfine ha, o uzurlu öz yerine, uzurlu meridin vurduğunu değil, onu ayın aytıp geçtik. Keyfine arada tutmayan adam mı? İyen molyandır, içen molyandır, merekan arasında ya öyünne, hele olan şuna, aynı ama askedik bir zat deyip, şuna adamın özü hevara kovulayandır, şu iyi biçkinden lezzet almayallığını. Siz Müslümanlar arada tutyanız, hevara kovulayansınız, ağdaçlarda üstünüzde nur dökülýärligini. Näet ağdaçlarda kovçuluk bolýar, näet adamın öýü kursagy nurdan dolu bolýar, näet bir günün menşitlik bolýar, ol Hudaý nur dökýär. Qut-i asliye beşer nuri Hudast. Quti heyvani merura nasazat. Asıl insanın enerjisi Allah'ın nurudur. Adamı bir hoşluk gelýändir ağdaççılıkda ve selallikde. Ağdaççılıkda hatta şomuğa qov bilýänsiniz. Günnil adam açık ya ağdaçlarda bir tordat iyicek geldir. İşte da tutulur şomuğa. Lep hoş yoksa şuulim acığında nahar kaniyan yoksa şuulimde hava qızgın axim. Emma Ramazan ayı gelýär. Ağdaçlar vakt gelýär sen bir tor nahar yiyecek ya Allah. Üstüň diýip, gursagyň diýip, içiň diýip nurdan dolýar. Adam iştäsi kimdir? Ol Hudaýdan bir kömek. Eger şu kömek Hudaýdan bolmasa, adamla ajyk başyna medeti ýarlyjak da musulmanlaryň. Emma Allah Taala nur ýagdyrýar, on ağdaçlar wagtynda bir hurmiye, tujaçya, çayjaçya, gaýgy tarawasynda okypdy hamana. Nämeden çirin? İçi nurdan dolu, döwreği nurdan dolu, Hudaýyň kömegi da bide. Hulasa, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar, arada tutýan adam iki wagt olukon hoş bolar diýipdir. Biri agdyna açanna, biri de yevme yaqumun nasu li rabbil alamin. Kıyamatda adamlar yevme yasdurun nasu ashtata li yuraw a'malahum. Kavrdan turup uğrarlarına arada tutan adamlar sonunda da beğenecekli de bir de arada tutanlar deyip Hudaýa gaşyn asgaşıp kavrdan çıkıp uğrarlarına sonunda da hoş olurlar deyipdir. Bir kıyamatda bir de ağdaçlarda musulman arada tutanlar olukon hoşluğu vardır deyipdir Peygamberimiz.